Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 17-nji dekabryna aqsanyny. Türkmenistanyň eksporty 50 göterim artdy. Şu gün ilat ýazywy badal galdy. Rüstem Haliýew ýylyň parlak ýyldyzy 2022, Katar 2022, Marokko birinçi medal gazanyp bilermi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň eksporty 50 göterim artdy. Türkmenistanyň prezidentiniň başlyklyk etmegine geçirilen Ministrler Kabinetiniň giň işleýin mejlisinde ýanwar-noýabr aýlaryna ykdysady görkezler seredildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary 2022-nji ýylyň ýanwar-noýabr aýlarynyň ykdysady görkezler barada hasawat berdiler. Bellenşi ýaly 11 aýyň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,12 göterim derejesinde durnukly saklanylýar. Geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirileni önümleri öndürmeň möçür 11 göterim artdy. Hasawat döwrüne bölek satuw haryt dolanşygynyň möçüri geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirileni 13,6 göterim, daşar sowda dolanşygy bolsa 33,7 göterim artdy. Maliýeleşdirmeň ähli çeşmeleriniň hasabyny özleşdirilen düýpli maýa goýumlaryň möçüri 2021-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirileni 14,1 göterim artdy. Hasawat döwründe döwlet harytçy mal birjasy tarapyndan 276 tane birja sowdasy geçirilip 37.007 şertnama hasap alındy. Sowda Senagat Edarasy tarapyndan ýanwar-noýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işler boýunça 118,4 göterim ösüş tepkini kazanyldy. Hasawat döwrüne 19 sergi we 60 maslahat geçirildi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça 11 aýda owakyjylyk we azyk önümlerini öndürmeň ösüş tepkini 176,14 göterime, Senagat önümleriniň ösüş tepkini bolsa 113,14 göterime deň boldy. Kabul edilen maksatnamalara laýyklykda ykdysadyýetimize hususy podoň paýy hem ýokarlanýar. Eksperta niýetlenen önümleri artdyrmak boýunça çäreleriň amala aşyrylmagy netijesinde dürli görnüşli önümleriň ekspert edilen möçüri geçen ýyl bilen deňeşdirilende 50 göterime golay artdy. Daşar ýurtlardan getirilýän harytlariň orun tutýan önümleri özümizde öndürmek we täze görnüşli önümleri öndürmeň hasabyna ekspert artdyrmak boýunça işleri dowam etdirler. Şu gün ilat ýazywy badal galdy. Şu gün 17-nji dekabrda Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda ilat ýazywy 2022 jewislik, bagtyýarlyk, rowşan geljek şygarasyny tutuş ýurdumyz boýunça ilatyň we ýaşaýyş jaý gorunyň uçdan tutma ýazywy başlanýar. Ilat ýazywynyň esasy wezipesi ýurdumyzyň ilatynyň demografik düzümi, durmuş ykdysady ýagdaýy barada anyk maglumatlar almakdan ibaretdir. Şeýle maglumatlar döwlet siýasatyny işläp taýýarlamak, meýnamalaşdyrmak hemde dolandyrmak üçin möhüm ähmiýete eýdir. İlatyň sanynyň bölünüşi hemde käfiýetnamalary baradaky maglumatlar döwletimiziň mundan beýlekde ösmegi, awadançylyk we halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrylmagy üçin ygtybarly binýada goýmaga mümkinçilik berer. Sany tehnologiýalaryň peýdalanmagy bu çärenin esas aýratyndygydyr. Ilat ýazywynyň geçirilýän döwründe maglumatlary ýygnamak, işlemek hemde ýaýratmak işlerini häzirki zaman enjamlary we programma üçinçiligi peýdalanýar. Şunuň bilen baglykda Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasy hemde onuň ýürütülüşdirilen edaralary, şol sany ilat gaznasy, Birleşen Milletler Guramasynyň statistika bölümi we beýleki urdaş düzümleri bilen netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Şu ýylyň aprel aýyna Aşgabatda gelen Birleşen Milletler Guramasynyň bilermeler toparynyň Türkmenistanyň ilat ýazywy 2022 görýän taýýarlygyna ýokary baha berip, biziň ýurdumyzyň bu çäreni halkara kaydalary dol laýyklykda geçirmäge ygranlygyny, nyksanlyklaryny bellemek gerek. Birleşen Milletler Guramasy ilat ýazywyny 10 ýyllyk azyndan bir gezek geçirmek maslahat berýär. Munyň özi jemgyýetiň düzüminde bol geçýän üýtgeçmeler barada maglumatlar almak üçin zerurdyr. Şu gün badal galýan bu çäre ýürüýte okuwlary geçen hasaplaýjylar tarapyndan sowal jogap geçirmek hemde elektron ýazyw resminamalaryny doldurmak arkaly amala aşyrylýar. Şeýlelikde sany tehnologiýalar has anyk maglumatlar almagy mümkinçilik berer. Şeýlekem ilat ýazywynyň deslapky hemde gutornukly netijelerini metbuatda öz wagtynda we dolu çap etmäge ýardam berer. İlat ýazywyny geçirjileri olaryň ýürüýte şahadatnamasy, keltekçesi hemde ýaşyl renkli ilat ýazywynyň nyşany şekillendirilen ýaşyl torba soýunça tanap bolar.
Rüstem Xaliyev ýylyň parlak ýyldyzy 2022. Aşgabatda Türkmenistan'ın ýaş aýdymçylarynyň arasynda eglan edilen ýylyň parlak ýyldyzy 2022 beýleşiginiň jemleýici tapgyr geçirildi. Beýleşigiň jemlerinde we emin agzalarynyň gelen netijesine görä aýdymçy Rüstem Xaliyev ýylyň parlak ýyldyzy diýen ady hemde beýleşigiň göçme kubogyna münasip boldy. Beýleşikde baýrakly birinji orna Bahar Anaýewa, ikinji orna Şatlyk Guranazarov, üçünji orna bolsa Seýitguly Tülegenew münasip boldy. Beýleşik ýylyň dowamynda bir näçe tapgyrda geçirilip, onuň jemleýici tapgyryna eminler toparnyň hemde Türkmen owazy teleradio ýaýlamyny, owazy radio ýaýlamyny halk köpçüliginden köp SMS habarlamasy gelen aýdymçylaryň onusy gatnaşdy. Türkmen owazy teleradio ýaýlamynyň aýdymsat studiosynda geçirilen beýleşigiň jemleýici tapgyryna eminler aýdymçylaryň zehinlerine görä baha berdiler. Geçen ýyl bu beýleşikde aýdymçy Beger Çariýew ýeňji bolupdy. Belli geçdik ýylyň parlak ýyldyzy beýleşigi 2009-njy ýyldan bäri geçirilip gelýär. Katar 2020 Maroko birinci medal kazanıp bilermi? Şu günü Katarda geçirilen futbol oyuncu dünya çempionatyny 3-nji orna eýlemek urunnaky duşçuk geçiriler. Onda çempionatda garaşylmadyk netijeler kazanan Maroko bilen Horwatiýa duşşur. Dünýäniň iň güýçli ýygynylaryny ýeňmek başaran Maroko birinci medal kazanan halatyny ol Afrika iklim oyuncu dünya çempionatyny baýrakly orna münasip bolan ilkinji milli ýygyny bolar. Halifa stadionuna geçirecek duşçuk 20:00'da başlaýar. Duşçukda Katarly Abdulrahman Al-Jasim eminlik eder. Bu iki milli ýygyny dünya çempionatyna F toparçasynda orun aldy. Olaryň toparçydaky duşçugy 0-0 hasabyna tamamlanypdy. Horwatiýa Marokony ýeňen halatyna 1998-nji ýyldan soňra ikinji gezek bürünç medalyň eýesi bolar. Horwatiýa Argentinadan 3-0 hasabyny utulup finala çykyp bilmändi. Horwatiýanyň çempionatdaky duşçuklary barada aýdylany bolsa, bu ýygyny toparçydaky ilkinji duşçugyny Maroko bilen deňmede oýnady. Soňra Kanadany 4-1 hasabyny utan Horwatiýa Belgiýa bilen deňmeden oýnap toparçydan çykypdy. Horwatiýa soňra play-off tapgyryny ilkinji bilen Ýaponiýa, soňra dünýäniň 5 gezek çempionu bolan Braziliýany ýeňmek başardy. Taryhynda ilkinji gezek ýarym finala çykmak başaran Maroko bolsa, Fransadan 2-0 hasabyny asgym gelip finala çykyp bilmedi. Bu ýygyny hem F toparçysynda çykyş edip Horwatiýa bilen deňmeden oýnady. Soňra Belgiýany 2-0, Kanadany 2-1 hasabyny utup toparçydan birinji bolup çykdy. Play-off tapgyryna Maroko ilkinji bilen Ispaniýany, soňra bolsa Portugaliýany ýeňip ýarym finala çykypdy. Ine mähriban müşdoklar, ata watan seviyede saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Xi Jinping Hatay türkmen gatnaşyklarynyň ösürilmegine uly ähmiýet berýär. Türkmen film birleşigi täze ýyl üçin täze filmler döredýär. Birja sowdalaryna uçar keresini uly gyzyklanma. 11 aýda 49 kanun kabul edildi. Fizika boýunça ikinji açyk halkara olimpiadasy geçirildi. Özbegistanda internet ulanjylarynyň sany 31 milyona ýetdi ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan geňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.